iri vatandaşlar, hormatly mihmanlar we şuun yurdumyzyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki Türkmenbaşy halkara deňiz portunda täze gadamly gury ýük gemisini ýüdüşe goýbermek dawarasyna gatnaşýar. Men siziň ähliňizi bu şatlykly waka bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Hormatly adamlar, bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ulyg we aragatlaşyk toplumyny ösürmek boýunça maksatnamalaryň işler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň ulugymynyň maddi enjamlaryň büniýady ýygyderli döwrewaplaşdyrylýar. Türkmenistanyň uluglagistika ulugymyny ösürmek hemde milli deňiz puwdagyny kämilleşdirmek maksady bilen ýolagçy we ýük dolanşygynyň möçberi ýygyderli artdyrylýar. Üssasy we halkara ýük gatnawlaryny hassa giňetmek üçin netijeli işler alınıp barylýar. Günnäger günwatar we demirgazyk günorta uğurlary boýunça halkara ulag üssasy geçerligesini ösürmekde Türkmenistanyň möhüm ornuny aýratyn bellemek isleýän. Şonuň bilen barykda ýurdumyzda täze demir we awtoulag ýollaryny, döwrewap halkara howa mendillerini we Türkmenbaşy halkara deňiz portuny öz içine alýan kuwwatly ulag logistika ulgamy döredildi. Bir tarap döwletimiz ulag diplomatiýasyny ýygyderli ösürip, halkara guramalary bilen netijeli gatnaşyklary alyp barýar. 2013-nji ýyldan bäri ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara ulag hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça 6 sany kararnamalar kabul edildi. Bu möhüm kararnamalar dünýä jemgyýetçiligine giňden gollaw tapdy. 2016-njy ýylda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulag ulgamy boýunça birinji ähli umumy maslahaty ýokary derejede geçirildi. Şeýlem ýurdumyzda ulag logistika ulgamynyňky hyzmatdaşlygy ösürmäge bagşlanan köp sanly halkara maslahatlary, sergiler we beýlek çäreler ýygyderli geçirilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, häzirki döwürde biz gadymy Büyük Ýüpek ýoluny döwrewap görnüşde dikeltmek uğruna ähli tagallalar edýär. Bu urda Balkan Gämi Guruluşyk we awatlaýyş zawody, açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinde hem netijeli işler alınıp barylýar. 2018-nji ýylda Gahrman Alkadamyň ak pata bermegi bilen Balkan Gämi Guruluşyk we awatlaýyş zawodynyň işe girilmegi ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny berkitmekde möhüm waka boldy. Häzirki wagtda bu zawodyň işi deňiz derýa ulaglary puwdagynyň ösüşüne münasip goşan goşýar. Balkan Gämi Guruluşyk we awatlaýyş zawodyna halkara derejesinde bir näçe şahadatnamalar goşuruldy. Munyň özi döwrewap ýük gämileriniň guruluşyk işlerini alyp barmakda möhüm ähmiýete eýedir. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýük gämisini gurmak boýunça netijeli işler durmuşa geçirilýär. Balkan Gämi Guruluşyk we awatlaýyş zawodyna gurulan gadamly gämisi uğur ýükleri götürmäge niýetlenenler. Onuň ýük götürjiligi 6100 tonna bolup durýar. Häzirki zaman tehnologiýalary bilen üpçün edilen bu gämi 20 tonnalyk 240 sany ýük konteynerlerini daşamaga ukyplydyr. Gämi guruluşyk taslamasyny amala aşyrmakda biziň hünärmenlerimiz Koreýaly hyzmatdaşlar bilen bilelikde netijeli iş alyp bardylar. Hormatly adamlar, Koreýaly hyzmatdaşlarymyz bilen bilelikde yerli hünärmenlerimiz tarapyndan şu ýylyň dowamynda ýük gämileriniň ýeni biri menzil ýük gämisi hem ulanmana berilýär. Ýurdumyzda ýük gämileriniň ulanmana berilmegi milli deňiz sowda flotynyň mümkinçiliklerini hassa giňeltmäge ýardam berer. Şeýlem Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň üstü bilen uğradylýan hemde ýurdumyza getirilýän we üstü geçirilýän ýükleriň möçberini artdyrar.
Şunun bilen baglylykda Hazar ýaka döwletlerine öz ýüzüşlerini amala aşyrjak. Bu ämirleriň ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ösmegine öz münasip goşandyny goşşokdygyna berk inanýan. Hormatly adamlar, gadyrly dawara gatnaşyjylar. Garaşsyz, baky tarap Türkmenistan, Bedowatly Atmuradyň mekany ýerine, Türkmenmaşy halkara deňiz portyna, gadamly ýük gemisiniň ýüzüşe goýberilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän.